İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşlerim. Men sizin şunki programma qoşulup bilýänigizde ören şat. Men her tapar şu gepleşige sabırsızlyk bilen garaşýan. Men umid etýän her 4-nji gün hem 6-njy gün görkezilýän Ýaşaýyş çeşmesi atly aýallar programmasyny görýänsiňiz diýip. Hemen beýlekilere şu programma barada aýtmaňyzy men sizden haýyş edýän. Bu başga da hepden beýleki günlerine de siz türkmen diline berilýän programmalary görüp bilýäňiz. Eger sizde geçen gepleşikler barada soralar bolsa, maňa hökman elektronik poçta üstü bilen şu programmaň ahyrynda görýän adrese hat ýollap bilersiňiz. Sizde nähili bellikler bolsa ýa-da nähili düşünjeler var şu gurun edilen temalarda öz içki pikirleriňizi men bilen paýlaşmaga çagyrýan. Men şuňky gepleşigimi ýene-de İsa Mesih'in işleri bilen dowam etmekçi, nähili gudratlary görkezden, nähili işler eden o şu dünýä gelenne. Biz geçen gepleşikde Markus kitabyndan bir näçe aýatlary, bölümleri siziň bilen seredip geçdik. Men şuňky gepleşigimi ýene-de şol İsa Mesih'in görkezden gudratlary, alamatlary bilen dowam etmekçi. Şu aýatlary siziň bilen paýlaşmak bilen men esasy dilegim siziň İsa Mesih'i hem tanap öz kalbyňyzda kabul etmeňiz. Täbi siz durmuş ýaşaýyşy diňe İsa Mesih'in üstü bilen tapyp bilýäňiz. Başga hiç ýyly ýol ýok. Bu barada İsa Mesih'in özü Yohanna kitabynyň 14-nji babynyň 6-njy aýatyna bize diýdi: "Men ýaşaýyş, men ýeketäk ýoldurum, men diriliş" diýip özü bize şeýle aýtdy. Menden başga hiç ýyly ýol ýok diýdi Ata Hudaýa tarap. İsa Mesih'in öz aýdyp oturan sözleri. Biz geçen gepleşigimizde Markus kitabynyň 1-nji babynyň 40-njy 45-njy aýatlaryna İsa Mesih'in heýwere keselligini nädip gutuluşy barada käbir aýatlara seredip geçdik. Men ýene-de şol bölümi şu gün siziň bilen okap geçmekçi. İsa'nın ýanyna heýwere keselli bir adam geldi. Diýdi çöküp, "Eger isleseň meni tämiz edip bilersiň" diýip oňa ýalvardy. İsa'nın ýüregi awady, elini uzatdy da "Isleýärin, tämiz bol" diýip oňa elini degirdi. Heýwere keselli ondan derrew aýrylyp, ol adam tämiz boldy. İsa oňa berk tapşyryk berip, ony derrew ugradyp, "Seret, hiç kime aýtma. Ýöne bar, ödüňi ruhana görkezde, hemmelere güwälik bolar ýaly tämizligiň üçin Musanyň tapşyran gurbanlyklaryny bagyş et" diýdi. Emma ol adam çykdy, köp gurrun berip bolan datlary ýaýratmaga başlady. Şonuň üçin İsa artykmaç hiç bir şähere aç-açan girip bilmän daşarda çolo yerlerde bolýardy. Halkym her tarapdan onun ýanyna çodýardy diýe. Ine biz Markusyň bize İsa Mesih'in görkezden alamaty barada etýän şaýatlygyny görýär. İsa Mesih diňe bir suwy şeraby öwürmek bilen çäklenmän, eýsem keselligini hem keselinden gutulduryp otýar. Şeýle hem ol arwahjynlary eýelenen adamyň kalbyndan çykaryp otýar. İsa Mesih gudratly bolan arwahjynlaryň üstünden güýji bardy, gudraty bardy. Endi bärde keselleriň üstünden
Kudretynyň bardygyny bile görkezip otyr. Hudaýyň mukaddesliği bile şu zatlar barada şaýatlyk etýär. Nähili kudret? Nähili kudret? Şol döwürde şol kudretleri görkeden İsa Mesih şu gün hem şol bir Hudaý. Täze Hudaý hiç için ütgemeýär. Asyrlar boýy, nesilden nesle şol bir Hudaý. Eger Hudaý ütgeýän bolsa, ol Hudaý däl ol. Ontalar ütgeýär, ýene Hudaý hiç için ütgemeýär. Şol bir Hudaý. Owuldan ebedetçeli şol bir Hudaý. Ene bäde görýät heýwere keselliğini İsa Mesih nädip sagaldy otyr. Ene şu 40-njy aýatda gördük. Heýwere keselliği. Bu hemişelik, ebedilik deri keseli bolan. Fiziki taýdan. Erwet deri keseli bolan. Ene şu 41-nji aýatda da görýät. Näme diýär 41-nji aýatda? Şu heýwere keselliğini görüp, meni tämiz edip bilersiň. Eger islesiň, men tämiz edip bilersiň diýip otyr. Şu heýwere keselli adam özüniň İsa'nın kömegine mätäçligini boyun alıp, edermellik bilen hem pesbärlik bilen İsa Mesih'e ýakynlaşyp otyr. 40-njy aýatda diýär, ol diýdi çöküp İsa'nın öňüne, diýdi çöküp, eger islesiň, men tämiz edip bilersiň diýip otyr. Oňa ýalvardy diýär İsa Mesih'e. Pesbärlik bilen ýalvardy diýär. Kalbyna gedemlik ýokdy. İmansızlığım yok. Ol İsa Mesih'in kimdigini tanap, özüniň şeýle İsa Mesih'in kömegine mätäçligini bilip, diýdi çöküp özüni İsa Mesih'in öňüne peteldip, oňa ýalbaryp meni gutulduruş keselden diýip otyr. Bizim İsa Mesih'in merhamet tagtyna ýakynlaşamda, yürekden iman edip, şoň bizi gutuldurjakdygyna iman edip, merhamet tagtyna ýabyşmaly. İmansızlyk bilen biz ýakynlaşdyk. Onu biz Hudaýy hoşal etip bilmeýär. Siz bu barada Ýewreýler kitabynyň 11-nji babynyň 6-njy aýatyna bilýärsiňiz. İmansyz Hudaýy hoşal etip bilmersiýär. İmansyz ony hoşal etip bilmeýär. Diňe iman üstü bilen biz Hudaýy İsa Mesih hoşal etip bilýär. Ene şu adamyň özüni peseldip, heýwere keselli adam özüni peseldip, Hudaýyň öňüne diýdi çöküp, men sana mätäç diýip ýalbaryp oturşuny görüp oňa merhamet etdi. Täze ol adamyň kalbyna imanyň bardygyny gördü İsa Mesih. Ol adam şol İsa'nın özüni gutuldurjagyna iman etmedik bolsa oňa beýle ýakynlaşmady petgöwürlük bilen. Soň 41-nji aýatda näme diýär? İsa nähili şoňa jogap berýär özüni şeýle peseldenligine. İsa'nın ýüregi awdy diýär. Ol soň elini uzatdy da oňa näme diýär? İsleýänmen, sen tämiz bolmaňa, tämiz bol. Diýip İsa Mesih heýwere keselli adama elini degirdi. Şo döwürde şol heýwere keselli ýokançly bolandan hiç kim oň ýanyna golaýlaşmady. Hatda ony halkyň arasyndan çykaryp başga bir ýerde aýyr sakladylar. Ýöne İsa Mesih şu heýwere keselinden özüne hiç ýyly täsir bolmajakdygyny bilip oňa elini degirdi. Oňa men isleýän sen gutulmaňy diýe sen tämiz bol. Diýip şol adamy şeýle gutulduran. İsa'nın ýüregi awdy diýär. Oýlanyp görüň, oň kalby bize nähili ýumşak. Özüne iman etdiýärlere oň ýüregi awýar. Belki siziň araňyzda şu wagt keselçilikden ejir çekýärleriniz bardyr. Ýa-da öz maşgalaňyzda, ýa garyndaşlaryňyzyň arasynda, ýa-da siziň käbir goňşularyňyz, şolaryň arasynda keselçilik bardyr. Ýa-da öz ýygnanşygynyň, imanlar ýygnanşygynyň arasynda käbirleri keselçilikden ejir çekýän bolmagy mümkin. Eger şeýle bolsa, siz şu Markus kitabynyň 1-nji babynyň 40-njy 45-nji aýatlaryna İsa Mesih'in görkeden kudretlerini olar bilen okaň. Soň dilek edin. Goýsydam edil şu heýwere keselli adamyň özüni İsa'nın öňüne peseldip, oňa ýalbaryp, diýdi çöküp dilek etýärli. Sedem İsa Mesih'in öňüne iman bilen dilek etmeli. Kalbyňyzda iman bolmasa oň dilek edip oturmaň. Biderek. Ýewreýler kitabynyň 11-nji babynyň 6-njy aýatyna imansyz Hudaýy hoşal etip bilmeýär diýişi alyp biz her bir zatda imansyz dilek etsek
Dilege jogap alyp bilmeýär. Sebäbi Hudaýy hoşal etmeýär. Hudaýa hormat goýmaýar. Heýwere keserli adamyň iman bilen İsa Mesih'e ýakynlaşýaly, bizim edermelik bilen Hudaýyň merhamet tagyna ýakynlaşmaly. Nähili keselçilik bolsa da şu wagtyň durmuşyňyzda dilegediň İsa Mesih'e. Ol şu heýwere keselliğini gutulşýaly sizem gutuldurmaga taýar. Ýöne İsa Mesih hemişe hemmeleri gutuldurmady ol. Käbirine gutuluş berdi, käbirine bolsa gutuluş bermedi. Ve şunu Pavlus'un durmuşuna görýär. Näçe tapar ol? 3 tapar. Hudaýdan diledi. Ýöne Hudaýyň oňa jogaby men merhametim saňa ýeterlik diýär. Bu siz muny 2 Korintoslar kitabynyň 10-njy babyny özüňiz okap bilýäňiz. Men merhametim saňa ýeterlikdir diýdi. Sen gowşaklygyňda men öz gudratymy görkezýän idi. Şoň üçin hem Hudaý käbirini gutuldurlýar, käbirini gutulduran, biz bilmeýäs näme üçin. Sebäp Hudaý on akıl paýhasy güýçli. Hudaýyň ýoly bizim ýolumyzdan başgaça. Bu barada bilýäňiz Işaya peýgamber kitabynyň 55-nji aýatynyň 8-nji 10-nji aýatlaryny özüňiz okap bilýäňiz. 55-nji bab 8-nji 10-nji aýatlarda. Men ýolum sen ýoluň däldir diýär Hudaý. Men pikirim hem sizin pikiriňiz däl diýär. O tapawdy nähil diýär? Edil yer bilen gök ýaly tapawdy. Hudaýyň pikiri bilen bizim pikirlerimiziň arasyna. Nähili ütküşükdigini görkezýär Hudaýyň pikiriniň, Hudaýyň ýolunyň. Şoň üçin biz käwat öz insan aňymyzda Hudaýyň ýoluny düşünmek isleýäs. Ýöne Hudaý bize şonu Işaya peýgamberiň üstü bilen görkezýär. Sen pikir etişiň bilen men pikirim etişiň tapawdy edil gök bilen ýeriň arasy ýaly diýär. Siz oýlanyp görüň. Nähili beýik asman ýerden. Nähil tapawdy giňişlik arasyna. Şonça da Hudaýyň pikiri ýoly biziňkiden tapawdlanýar. Güýçli tapawdlanýar. Şoň üçin biz şu heýwere keselli adam pesbälik bilen İsa öňüne gelip oňa iman etýärli itlenik ýagdaýda biz iman etmeli. Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 16-njy aýatyna näme diýär? Hudaýyň merhamet tagyna edermelik bilen, iman bilen ýakynlaş diýär. Hemişe iman bilen, batyrgylyk bilen heýwere keselli adamyň ýakynlaşmaly. Şolunu diýsiz, mätäç wagtyňyzda, zerur wagtyňyzda kömek tapar ýaly, hem merhamet, rehim şepagat taparyňyz ýaly Hudaýyň merhamet tagyna iman bilen ýakynlaşyň diýär. Bu Hudaýyň muhaddes sözü bize şeýle diýär. Menem sizi şu wagt nähili keselçiligi başdan geçirýän bolsaňyz, Hudaýyň merhamet tagyna edermelik, iman bilen ýakynlaşmaga sizi çagyrýan. Ol sizi diňlemäge taýýar. Täze şol Dawud paçaň Debur kitabynda nähili dilekler etýär. Men dilek etdim, sen men dilegime jogap berdiň diýär. Men dileklerimi eşitýän, göz ýaşlarymı görýän diýip ol iman bilen Hudaýyň öňünde şeýle dilek etdi. Eger siz Hudaýy tanamasaňyz, İsa Mesih tanamasaňyz, elbetde iman bilen dilek etip bilmeýäňiz. Nähil siz Hudaýy tanap bilýäňiz? Hudaýyň muhaddes sözüniň üstü bilen. Hudaýyň sözüni okaň, wagdalaryny dilege öwrüň. Şonu siz Hudaýyň sözüni dilege öwreňizde bu siziň öz sözüňiz däldi, Hudaýyň bize beren wagdalary. Şonu ol jogap berýär. Hudaýyň wagdalaryny oňa okaň, dilege öwrüň. Ol sizi eşitmäge taýýar. Soň heýwere keselli adam, ondan şol heýwere keseli şol adamdan derrew aýrylyp, ol adam tämiz boldy diýär 40-njy aýatda. Derrew tämiz boldy. Täp İsa Mesih oňa degdi, elini degirdi. Şol bir İsa Mesih şu günem, şol gudratly İsa Mesih. Ol size de elini degirmäge taýýar. Ýöne siz İsa Mesih'e özüňize ýakynlaşmaga, mukaddes sözüniň üstü bilen size ýakynlaşmaga ruhsat berýäňizmi kalbyňyzda? Eger siziň kalbyňyz açyk bolmasa, elbetde İsa Mesih sizden onu talap etmeýär. Ol hemişe bize erk berýär. Ya ha İsa Mesih saýlap bilýär, ýa-da dünýägi zatlar saýlap bilýär. Men dilegim siz İsa Mesih saýlarsyňyz diýip şonu dileýän. Siz şonu ýaşaýyş tapýaňyz. İsa Mesih üstü bilen sizem tämiz bolup bilýäňiz. Derrew aýryldy diýär. Nähil täsin. Heýwere keseli ondan derrew aýrylyp ol tämiz boldy. O
ol size de kömek etmäge taýar. Siz taýarmy oňa kalbyňyzy açmaga? Ýa-da öz ýoluňyz bilen şu durmuşy dowam etmäge isleýäňizmi? Ýöne siziň öz ýoluňyzyň soňy sizi ölüme eltýär. Soň 43-nji ayatda İsa oňa näme diýdi? Ony ugradyp, sen hiç kime aýtma, bar gitdi özüň ruhana görköz. Hemmelere güwälik bolar ýaly diýe tämirliň üçin Musanyň tawşyran gurbanlyklaryny bagyş et diýip şoňa tawşyryp otýar. Musaň beren tawşyryklaryny. Täbi entek İsa Mesih haçta ölüp, Hudaýyň plany erki entek İsa Mesih'in bilen amala aşmany. Şoň üçinem ol entek şol öňkü köne ähtäki kanunlara göre oňa tawşyryk berip otýar. İsa Musaň kanunynyň tawşyrygyny ýerine ýetirip otýar. Şol 44-nji 43-nji 44-nji ayatlarda. Ene siz bilýäňiz bu tawşyryklar, kanunlar Lewiler kitabynyň 14-nji aýatyna de şol Lewiler kitabynyň 14-nji aýatyna. Soň özüňiz seretip bilýäňiz oňa. Onu näme diýär? 14-nji bab 1-nji ayatlarda Reb Musa şeýle diýdi. Ýokançly derketelli adamyň tämirlenýän döwründäki kadasy şeýledir. Ýokançly derketelliğini ruhanynyň ýanyna getirtirler diýär. Ene bu Lewiler kitabynyň 14-nji babynyň 1-nji ayatlaryna aýdylan zatlary İsa Mesih şol hewere keselli adama ýene de şonu etmek taşyryp otýar. Musaň kanuny. Ruhanylaryň ýanyna äkidin. Ruhanylary özüni görkezdirler diýip otýar. Şo İsa Mesih entek özi haçta ölmändi entek. Şoň üçinem entek hem şol köne ähde kanunlary ýerine ýetirmek olary şol hewere keseller taşyryp otýar. Gitdi özüň görkez diýip otýar. Ene ol adamın İsa Mesih'in aýdyşy özüni ruhana görkezip otýar. Gaty täsin. Şeýle zatlary Hudaýyň mukaddes sözüne hakykatdan bolup geçen zatlary Markus bize şaýatlyk edip otýar. Öz gözi bilen görüp şaýatlyk eden zadyny. Soň nädip biz iman etmäni bilýär? Nädip biz İsa'ny saýlamany bilýär? Şu zatlary görüp hem bilibem. Gelin häzir ýene de İsa Mesih'in başga da görkezden kudretler eden işleri barada Luka kitabynyň 7-nji babynyň 11-nji 17-nji ayatlaryna bilelikde seredip geçelim. Ene şu bölümde bir İsa Mesih'in ölüni dirilişi baradaky şaýatlygy görýär. Ertesi İsa Naýn diýen şähere geldi. Şägirdleriniň köpüsi we uly märeke hem onuň bilen bile gitdi. İsa şäheriň derwezesine goloýlana ene bir ölüni ugradyp barýardylar. Ol dul galan ejesiniň ýalňyz ogludy. Şäher halkynyň bir topary hem aýalyň ýanynadylar. Reb enäni görenne oňa haýpy gelip aglama diýdi. Baryp tabyda elini degirdi. Gölökçüler hem durdular. Olar diýdi: "Ey ýaş ýigit, saňa diýärin, tur." Ölü yerinden galyp oturdu da geplemäge başlady. İsa ony enesine goşurdy. Hemmelere gorky aralaşdy. Olar: "Aramyzda bir uly peýgamber peýda bolupdyr. Hudaý öz halkyny iýdemäge gelipdir" diýip Hudaýy şöhratlandyrdylar. İsa hakdaky bu gurunyň bütün Ýahuda dumly duşa ýaýrady diýär. Ene Markus ýene näme şaýatlyk etdi? İsa Mesih'in ölüni diriltişine şaýatlyk edip otýar. Gözi bilen gören zatlary. İlki bilen İsa Mesih'in suwy şeraby uruşy barada kudrety bize şu şaýatlygy biz bilen paýlaşdy Markus. Soňam İsa Mesih'in kudret nädip arwakçylygyň üstünden kudretiniň bardygyny, şol arwakçyny eýlenen bir adamdan nädip arwakçyny çykardy. Şo barada bize şaýatlyk etdi. Gören adam biz bilen paýlaşdy Markus. Soň ýene de nädip hewere keselinden gutuldurşy barada kudrety paýlaşdy. Innem nädip
ölüyni ölümden dirilişi baradaky İsa Mesih'in gudratyny Markus biz bilen paýlaşýar. Hakykatdan bolup geçen zatlar şolar. Hakykatdan bolup geçen zatlar. Ölü yatan oğluny gudraty bilen ödünne kalbyna ýaşan, ödünne bolan Hudaýyň gudratynyň üstü bilen dirildi otyr şol oğluny. Töwrekdäki halk elbetde İsa Mesih'in kimdigini tananok. Bilen oklar. Ene bu bir aýalyň ýalňyz ogly. Şonu İsa Mesih görüp otyr. Näme diýer? Rep enäni görünne diýer, şo ağlap, ýaş tutup oturan enäni görünne. İsa Mesih näme etdi? Oňa haýpy gelip ağlama diýdi diýer. Siz bilýäňiz ol hiwre keselligini görünne näme diýer? İsa Mesih'in oňa ýüregi awdy. Ýene de ol bärde şol öz ýeketek ogluny ýitiren enäň, ağlap oturan enäni görüp, ýene de biz görýät İsa Mesih oňa İsa Mesih'in haýpy geldi diýer şo aýala. Ol bize merhamet etmek isleýär İsa Mesih. Şonu biz öz mukaddes sözüň üstünden görýär. Nädip bize ýüregi awýar, bize merhamet etmek isleýär. Biz İsa Mesih'e iman bilen ýüzlendik. Ol bize de rahim şefaat görkezmäge taýar. Ýöne biziň ýüregimiz oňa açyk bolmasa, ol elbetde etmeýär. Ol biziň özüne iman etmegimize sabırsyzlyk bilen garaşýar. O şo ene haýpy gelip ağlama diýip ýüzlenip otyr. Şol dulay oğluny ýitiren aýala İsa Mesih şeýle diýip otyr. Soň ol näme baryp tabyda elini degirdi diýe. Ene siz bilýäňiz gölegçiler hem şo ýerde duran, ony hem jaýlamaga taýar bolup oturarlar. Soň İsa Mesih şo ýaş oglana näme diýer? Ey ýaş ýigit, saňa diýen tur. Hudaýyň gudraty bilen aýdyp otyr şonu. Tur. Oğlanam yerinden galyp eýem geplemäge başlan. Soň İsa ony enesine gowşurdy. Hemmelere şu gudraty görenden soň şol ölü ýatanyň direlenini görüp olan kalbyna, halkyň kalbyna gorka aralaşyp otyr. Aramyzda bir uly peýgamber peýda bolupdyr diýip İsa Mesih'e peýgamber diýip otyrlar. Şol gudratyň üstü bilen halk diýär, Hudaýyny biziň aladamy dedi otyr. Öz peýgamberini biziň aramyza iýeripdir diýip olarda şeýle pikir dörep, soň olar Hudaý şöhratlandyryp otyrlar gören gudratynyň üstü bilen. Soň şol Hudaýyň İsa Mesih'in görkeden gudratyny tutuş ýere, öz obalaryna, şäherlerine ýaýratdylar diýär. Tutuş bar ýere ýaýran. Hudaýyň gudraty hemme ýere ýaýrap otyr. Şu wagt siziň araňyzda nähili? İsa Mesih nähili gudratlar görkezýär? Siziň ýygnaşyňyzda, siziň obaňyzda, siziň welayatlaryňyzda nähili şaýatlyklar bolup otyr İsa Mesih barada? Ya da siz şol Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylýan gudratlar barada öz töwreňizdekiler bilen paýlaşýaňyzmy? İsa Mesih barada hoş habar siz iman bilen beýleklere öwretýäňizmi Hudaýyň sözüni? Men sizi şu ýerde aýdylýan, mukaddes sözde aýdylýan zatlary beýlekler bilen paýlaşmaga çagyrýan. Şeýle etmek bilen siz Hudaýy şöhratlandyrýaňyz şu gün öz durmuşyňda. Edil bärde ene Luka kitabyna aýdyp oturulýaly, olar näme? İsa hakdaky gurrunu tutuş Yahuda ýaýradyp Hudaýy şöhratlandyrdylar diýär. Bizim Hudaýyň mukaddes sözüni beýlekler bilen paýlaşmak bilen şu gün Hudaýy şöhratlandyryp bilýär. Men sizi şeýletmäge çagyrýan. Nirede bolsaňyzam, Hudaýyň size her bir aýan etýän zatyny öz kalbyňyzda saklamak üçin beren ony beýlekler bilen paýlaşyp hemişe beýlekler bilen paýlaşmagy biz çagyrýar. Hudaý sizi nähili ýalkaýan bolsa şo ýalkanyşy biz özümizde saklamaly däl. Ony beýlekler bilen paýlaşmak üçin Hudaý bize berýär. Her bir ruhu peşkeşleri biz beýlekler bilen paýlaşýar. Şonu siz ýatdan çykarmaň. İsa ölüyni ölümden dirildi. Ene nähili gudrat şerde biz görüp otyr. Diňe Hudaýyň gudraty bilen mümkin zatlar.
Diňe Hudaýyň gudraty bilen, insan güýji bilen atla mümkin näme şu zatlar. Diňe Hudaýyň gudraty bilen mümkin. Yine de ene Markus kitabynyň 4-nji babynyň 35-nji 41-nji ayatlaryna İsa başga da bir gudrat görkezdenligini bilýär. İsa howaň üstündenem kontrollyk etýär. Tebigatda bolan zatlaryň üstünden kontrollyk etýär. Biz şonu görýär. Şol gün akşam bolanyň şagirdlerine beýle kenara geçeliň diýdi. Märekeni ugradyp ony şol oturşuna gaýyk bilen alyp gitdiler. Ýanyna beýleki gaýyklar da bardy. Bir güýçli ýel turup, tolkunlar gaýyga şeýle urdy welin, gaýyk eýem suwdan dolup ugrady. Ol bolsa gaýygyň artky tarapynda bir ýastıga ýaslanyp uklap ýatyrdy. Şagirdler onu oýaryp, "Mugallim, helaklanıp barýar. Sen perwaýyňa da dälmi?" diýdiler. İsa turup şeýle käýäp, "Köle, sen bol, dek otur" diýdi. Şeýlelikde ýel ýatyp, uly ýymy sağlalyk boldy. İsa şagirdlere, "Näme üçin gorkýarsyňyz? Näme üçin imanyňyz ýok?" diýdi. Olar gaty gorkuşyp, bir-birlerine "Bu kim? Ýelde, kölde, onuň sözüne ulak asýar" diýişdiler. Nähil gudrat ýene biz görýär. İsa Mesih diňe bir söz diýe, olam amala aşyp otyr, amal bolup otyr. Täbi bu Hudaýyň gudraty. Siz bilýäňiz, ol hewere keserlerde tämiz boldy diýdi. Ol tämiz boldy. Toň ol ölen ýaşygdy tur, gal ýerinden diýdi. Olam turdy galdy. Bärde de indi görýät, ol howa näme diýip otyr? Uly apy tupan turup otyr, olam sen bol, dek otur diýär. Toň hemmedat ýel ýatdy da ýymy sağlalyk boldy diýär. Hudaýyň gudraty bilen aýda otyrşyratlary İsa Mesih. Hatda ýel, tupan İsa Mesih'i diňläp otyr. Markus şu görün dadyny şeýle bile şaýatlyk edip otyr. İsa hakykatdan hem Hudaýdan gelen. Hiç bir insan ýele dur diýip ony toktadyp bilmeýär. Ya da ölü ýatana tur ýerinden gal diýip ony diriltip bilmeýär. Diňe Hudaýyň gudraty şaýatlary etip bilýär. Ine biz şonu görýär bärde. Şagirdlerim gorkup otyr. İsa Mesih ýanlaryna şonu da iman etmäni eýsem gorkup otyrlar. İsa näme diýär? Näme üçin imanyňyz ýok? Näme üçin gorkýaňyz diýär? Näme üçin? Soň olar eýem şagirdler hayran galyp, "Ýelim, kölde İsa'ň sözüne kulak asýar" diýär. Sizde de kalbyňyzda gorku barmy şu wagt? İsa Mesih sizde de ýüzlenýär. Sizin kalbyňyz şu wagt imansızlyk barmy? Ol sizde näme? Näme üçin imanyňyz ýok diýip sizde ýüzlenýär? Men sizi İsa Mesih'e iman etmäge çagyrýan ýene de. Siz onuň gudratlaryny gördüňiz şu ýerde. İsa Mesih'e iman edin. Şonu siz ýaşaýyş taparsyňyz. Gynantaga biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Häzirlikçe hoş sag bolun. Bütün kalbimi sana tapşır.